Esselamu aleyküm aziz ildeşler. Selamu aleyküm hal murada aydın. Aleykümselam Kemine selam vatandaşlar. Halmıra da selamun aleyküm. Ve aleyküm selam yaşlar, vatandaşlar hem mağazatan. Ve aleyküm. Savurun oturan mısınız yaşlar? Şükür Hudaya hal murada. O hal murada aydın. O Halmıra da özünüz neyle? O arkanızda burada atar var yani 3 kaşık. Bağlı. Ben bir gün balık tutmak aytdım. Ne yertiyene movama dolanmalı. Son için Hmm, yani balıkçılığın zahidi yani. hmm. Ay töyleme. O bugünkü nemene aydayın ine. Biz ne için devleti o tazeden kurmalı diyez. Yine bu tayda devleti tazeden kurmak. O taze Türkmenistan nemesi var da çıkıyor bu tayda. Şu an bizim ediyen işlerimizin hem mesela o taze Türkmenistan diyen iksan sözün üstüne kurulandır. Indi. Şuna deyişle hazır şu an bolup geçen zatlar var yine taze Türkmenistan ne için gerekliğine suutnamalar yine bular. Korona var o bütün dünyada hoplu kesel yani hoplu diyen de beyleki İspanya o griviyalık neme del yöne şondadan bir hopu var onun öldürücülüğü var. Indi beyleki yurtlarda o bir vada bolan vakti neme geldi yapıldı yollarım yapıldı son yine tazeden açıldı bir 3 ay geçmem emme zat normalleşip başladı. Son bunun üstüne vaksine tapıldı ve hasam ansatlaştı yani 2021 yıl. O korona korkulu bir neme değerli oldu bundan sonra dünyada. Yani indi Türkmenistan 2021 yılda şunun bilen nemetti de duçar oldu diyele 2021 yılda korona keselim hakiki nemesine yüzü bilen. Indi bu tayda duralı azrak o 2020 yılı ideli. 2020 yılda yollar yapıldı. Yine hiçbir zaman hiçbir devlet o yollarını yapıp ondan o 2 yıla yakın da yani bu 2 yıla devam eder bu. O 2 yıla yakın yollar yapılıp bilmeye mümkün değil. Eğer yapılayan olsa o devlet değildir. O devlet olup bilmeye devletlik fonksiyasını yitirendir. Bu hazır suutnaması yani gözünüzle görüp bileceğiniz demedi. Öyle biz bunu şu zatlar bolmanıp görüp biliyoruz. Ve aydınam hal murada da beyleklerim görüp bilenler var. Seyretsen görünüp dur aslında Türkmenistan'da devlet deyilen bir institutum yokluğu. Indi şu devlet deyilen institut yok olsa bizim bolmayan devletin halkı olacak olyas. Can ediyaz. Hatta kavri ildeşlerimiz var çıkya. Sanlar katı az olsa da çıkya. O devletimiz, yurdumuz diye yani hakikaten o devlete yok o yurdumuza yakın hatta elinizden alınıp bilineye de yarımdan köp çıkan adamlar o yurdun içine alınmalı planlanmaya şu zadı düşünmeli. Yani yurdun içine, yurdun dışına çıkan adamlar izne alınmayacaklığı katı nemedir, ehtimaldir. Şunun için şuna göre de tayarlıklı olmalı ildeşlerimiz. Yani yok devlete iyi çıkıp vatandaşı halkı olacak olmalı değil. Onda ne olmalı deyip sorarsanız yine taze Türkmenistan deyilen bir proyekt hükmünde yani ulu ehli umumu proyekt bu taze Türkmenistan kurulmalı. Bunu kurmam kıyın değil, katı ansat. Yani devlet kurup, ön devlet kurdun mu deysen hiç kimem ön devlet kurmaya, devlet kuran vakti o hiç yoktur yani 2, 3, 4, 5 tane devlet kuran adam. Hem mekin birinci ezek kuruyandır. Şunun için bizim o birinci ezekte çözada o kurup bileceğimize, gönlümüz yetiyor özümüze.
Şoňa değişlem bir näçe işler alyp bardyk. Ine may aýyna çelli bir demesini taýýarladyk. Altyapysyny, öň taýýarlygy diýelim ona. Öň taýýarlygy boldy. Halky taýýarladyk. Ýuwaş-ýuwaşdan käbir sözleri öwrenişdirdik. May aýyndan soň bir-birden ine täze Türkmenistany düýbün tutjak nemelere sepleşdirdik. Milli Halas Ediş Komiteti var. Hemme zat şonuň üstüne gurulandyr. Häzirki ýani guruju guramalar diýip ad bereli buna. Guruju hökümet var. Ondan soň Milli İstihbarat Institutu var. Ondan soň Hazine var. Ondan soň bundan soňky dörejekler var. Ýuwaş-ýuwaşdan Merkez Bankyň o dörejeginiň ýoluny açdyk Hazine nemesi bilen. Bu zatlaryň hemmesiniň ýollary var. Gaty çylşyrymly däldir aslında. Ýani muny görüp bilseňiz. Şonuň üçin täze Türkmenistan sözü hemme kimiň arasynda deň derejede ýaýramaly, deň derejede ýaýramasa o käbir adamlar taýýarlyksyz galyp biler ýani. Bu zat diýenim täze Türkmenistan hökman suratda guruljakdyr. Soň şu ýankyýaly ýollaryň ýapylmagy, ýani hiç bir dünýäde hiç bir ýurt ýollaryny şu wagtgacha ýapanok, 3 aý ýapylan ýerler var. Ondan soň ýene ýuwaş-ýuwaş açýa. O korona bilen o görüşüp bilmän maskara bolan ýeri ýok. Bir neme ýok o taýda bir döwletçilik düşünjesi ýok. Döwlet bolan bolsa-da şu halkyň ýani içinden bir adamam neme görmeli däl, ziyan görmeli däl, döwletiň ideologiýasy şoň ýaly bolýar, döwletiň maksady şoldur. İçindäki hawa halky sanyny köpeltmek, şu halkyň baýlygyny ýani köpeltmek. Bir adam ýani bir nemäň içinde, halkyň içinden bir adam näçe baý bolsa, şonça da onuň baýlygy döwletiň nemesinde hesaplanýandyr. Şunun ýalyk ýagdaýlar var bu nemede. Ve biz hem şoňa göre dogry hereket edýäs. Ýuwaş-ýuwaşdan hereket edýäs. Bunu biz çaltlaşdyrban bilýäs. Ýöne ine soňky may aýyndan başlap 3 aý diýeli toplap aýtsak, o 3 aýyň içinde o edilen işler gatykän boldy. Şonuň üçin käbir adamlar gören wagty düşünüp bilmeýär. Bu zatlar öňü var. Son goşulanlar esasen hem şu öňkü videolary görsünler. Şoň ýaly nemedir? Yani bu gaty uly bir proyektdir we bunyň arkasynda üstün bir akyl bardyr. Buna aýdaly, ýa muňa o güýç diýip bilersiňiz, o başga zat diýip bilersiňiz. Yani bunyň arkasynda üstün bir akyl bardyr we bu üstün akyl näme etmek isleýär? Kän o Türkmenistanyň içinde haos çykarman, o ziyan vermän, o cezasyna çekmeliler. Laýyk bir şekilde cezasyny çeker. Yani has çyzgyň aňyrsına da bärsinde de, o aňyrsına da geçmejek, bärsinde de galmajak şekilde biz bu işi etmeli. Şonuň ýaly ýagdaýlar var. Ondan soňra hakyky döwlet bolan bolsa-da ine hemme zady goýup Taliban ýalyk bir neme guruluş neme de resmi bolmayan köp ýurtlar tarapyndan o terörist diýip kabul edilýän bir guruluş şolar bilen hem açaçan iş etmezdi. Yani bu näme üçin diýäňiz? Bir döwletiň maksady uzun wadaly bolýandyr. Yani 50 ýyl, 100 ýyllyk. O Talibanyň näçe ömrüniň barlygyny o bilip bolanokda, öňem bir kezek dören, häzirki ideologiýasy bilen 21-nji asyrda dowam etmegi gaty kyndyr. Ya olar ütkemel bolýar, ya da ýok bolmaly bolýarlar. Ve bunyň ýaly guruluşlary bilen bir döwlet, eger hakykatdan döwlet bolýan bolsa, bu iş etmezdi diýmek, bu iş edýän bolsa ýene-de subut edýärler. Şonuň ýaly bir nemeleri var. Gynansak da. Olar üçin gynançly, bizim üçin bir pursat. Täze Türkmenistany döretmek isleýäs, şonuň ugrunda da işleýäs. Bunun daşında da o ýöreýte bul nemäni prosesi ýuwaşlatmak üçin, üns bölmek üçin bir näçe nemeler daşyndan o
Yani yurdun daşında o Gurbanguly'a karşı bolup görünýär. Sebäbi Gurbanguly indi diktaturanın başyndaky bir diktator bolup o çalışılmaly. Onu hemme bilýär. Diktatura da bilýär bunu. Yani diktatura diýilen zat bir adam däldir, yani bir şahs däldir. O Türkmenistanyň o şu wagt başyna gelen hemme zat tip aýdaly, yani bolýan zatlar. Şu diktaturadır bu. Diktaturanyň içinde o cemiyetem girýändir. Bunu öň aýdam zokdur. O bu gezek aýdaly. Cemiyetem girýändir. Bir bölegidir. Sebäbi neme vardır? Alıcı var, ondan sonra iyi verici vardır. İyi berýän vardır, alýan vardır. O diktatura we ikä bölsek, bir tarapynda zulüm edýän var, beýlek tarapynda da zulümüň kabul edip şoň aşagynda galýan bar, oňa da o jemgyýet diýip aýdýas. Bu zatlar o şonýaly hereket edýändir. Ýöne jemgyýet tarapy şu wagt o dogly üýtgäp barýa. 180 gradusda dogry üýtgeýe ýuwaş-ýuwaşdan bolsa da o çalt üýtgeýän bir gatlaklar bar, ýuwaş üýtgeýänler bar. Oňa garaşyp göreli, belki o edip bilseler biz bu tarafa geçeriz diýen görnüşler var içinde bularyň. Görnüşdür. Ýöne iň soňunda Türkmenistan öňküsi ýalyk bolmaýar. Buna indi hemmäniň gözü ýetip uğrandyr. O ýetäýmelämdir. Men şoň ýaly bir o tema giriş etdim. O aýdyň Halmurada siz ikiniz näme diýjek bolsaňyz, haýsyňyz söz aljak bolsaňyz. Şu nemeler barada gurrun edelim, ildeşlerimiz hem o komentariýa ýazsa, gowy soralar etse olaram bakarız. Halmurad abi hökümet. Orucu hökümet hökmünde ýaşlar siz öz pikirinizi aýdyn, soň men aýtjak datlamasına goşam. Aýdy beraýdym. Men birinji ýanky kemine täze Türkmenistanda ilk geçdim. Näme üçin täze Türkmenistan? Hem üçin şu Türkmenistan'ı düzeltmeli däl ýa-da şuňky sistemany düzeltmeli däl diýilen soraw bar. Vatandaşlar şuňky sistema gynansak da, sistema diýende oň içindäki ýanky kanunçylygyndan tut, eýem bir däbe öwrülen nämeler bar, işler bar Türkmenistanyň içinde. Indi şu zatlaryň hemmesini düzeltip bolýarmy? Elbetde düzeltip bolýar. Ýöne oň üçin ummatsız ýanky çykdaýjysy bardyr. Çykdaýjy diýende pul nämesini ýatdan çykaryň. Pul çykdaýjy däldir. Pul bilen çözüp bolmaýar. Wagt sarp eder, giden bir iş sarp eder, belki 3-4 nesil şoň üçin işlemeli bolar. Şuňky sistema, şu gün biz minusda, gatyly minusda. Islendik ösüş diýmek, sen noldan soň ösüş başlaýar. Nola çelin ösüş däl ol. Nola gelmek üçin aýdaly 15-20 ýyl işlersiň, soň nola getirersiň, şondan soň ösüş diýip bilersiň. Ýöne şoň üçin emine täze Türkmenistan, täze sistema hemme zat täzelden gurulmaly gaýda. Noldan başlaýar da. Noldan başlamaly, kanunçylygyna başlap, ol ine konstitusiýamyzda şoň ýaly ýazypdyr, oň ýaly ýazypdyr, watandaşlar konstitusiýany diňe şonu okap öwrenmeň. Birinji kanunçylyk nämedigini öwrenin. Konstitusiýa sözüni öwrenin, näme o kitapdan ibaret däl ýa-da ýazylan zatdan ibaret däl ol. Ine şondan soň Türkmenistanyň konstitusiýasyny ele alyp okap görün. We bir näçe döwletleriň konstitusiýasy we şolaryň geçiren ýanky üýtgeşmelerine seredip görün. Üýtgeşme seredende näme üçin bardyr? Her bir üýtgeşme konstitusiýanyň ýanky bir maddasy üýtgen bolsa, aýrylan goşulan bolsa şoň bir sebäp bar. Bir problemany çözmek üçin edilýär şu zatlar. Tamam, Türkmenistan'da konstitusiýanyň üýtgeşine seredip görün. Näme üýtgäpdir? Aýsy adaýlarda üýtgäpdir we näme üçin edipdirler? Oňa näme üçinleri bar? Şoň üçin ol sistemany täzelden guran ýagdaýynda sen noldan başlap bilýän? Ýok, düzeltjek, ine şu kanunçylygyny men täzelden oňarjak diýen ýagdaýynda ýa minusdan başlamak bolýan ýa-da sistemany düzeltmek, minusdan başlamak diýmek. Sistemany düzeltmeň ýollary mysal üçin birinji sistemany düzeltmek üçin näme edersin? Gurbangulyny aýrarsyň. Ondan soň ministrler aýrarsyň, ýerine başga ministrler geler. 3-5 ýyl ýalyk bir näme bolar? Ýanky oňat howalar bolar. Ondan soň ýene öňkü tarapa gidýändir. Sebäbi fundament pyşyk bolsa, onuň üstündäki jaýy näçe sen söküp täzelen dikey ol durup bilmeýär. Fundament pyşyk. Ýani şol zady görüp bilmeli. Fundament elbetde toprağın aşağında köp bölegi olan soň onu görmek kıyın. Düşünmek kıyın şu zady.
Onun için şu taydan təzəlep başlamalı o sistemana. Yine bir mesele Türkmenistan'da şu yine korrupsiya. Korrupsiyanı siz fikir etdiğiniz hem fikir etdiği adam korrupsiya koşuluyor diye, adam ediyor diye. Ama sisteme ruhsat veriyordur, sisteme ruhsat vermek bilen kalmaya, sisteme şunu mecbur ediyor sana. Sen kaçıp bilecek yerin yok. Korrupsiya hükmane değmeli. Kim varsa şu varsın o da vezifeleri. Sen şu barmağın etmeli işin korrupsiyadır. Etmeli işin şu. Sen şun için aylık alyan, men aydayım. Sen şun için yaşayan şu taydı Türkmenistan'da sistemada. Korrupsiyanı çözmeyen, misal için yani barlığı işi, kontrolü güçlendirmek, yine deyip çözüm görkezeyler mümkün değil. Şun yalı tarihte bir sani görkezine şu neyme çözüptür şunu. Reformasız, zatsız çözen yeri yok korrupsiyanı. Özlem Türkmenistan'da ya da Türkmenler korrupsiya bile neymet ya deyip şun yalı halktır deyip fikir ediyen olsanız olalım yanlış duracak. Korrupsiya nereden geliyor? Behbit olmalı. Doğru mu? Şimdi behbit kimde yok? İyivitçen hemmede de behbidi vardır. Şoňa hiç kim sereden ok, hiç kimin diline de getirilen ok behbidi üçün. Nämemişin birinin behbidi üçün biri bir zat etmelimişin. Böyle biri bir zat edýän olsa sen näme üçün etmeli däl ihtat? Näme üçün sen behbidin üçün başga biri işlemeli? Yani şu soragy hiç kim soran ok. Şoň netijesinde korrupsiya döreýär. Yani öz behbidi üçün iýitçän bolsaň sen korrupsiýa garşy aýmaly şol sistemada şol bolsa. Şoň üçün täze Türkmenistan gurulanda da yani iň esasy o adam, araslı adam, akbiraklı adam değil. İş ediyen adam. Düşünüp, yani fikirlenip bilyen adam. O takdiri. Başka hili demokratiyada yani ses verýärler birileri çıkıyor, näme bolýar, prezident bolýar, ýene bolýar. Ýöne ses berenin içine molaytda men sizin aladağınız ederim diye sizi içtihadı fikirlenmem diye de. Sonra razı olup senem fikirlenemok, ol adam fikirlenýär sen üçün. Sen üçün fikirlenýän olsa şol sen girdejine de karar berýär, giyecek eşiğine de karar berýär. Elbette zaten sen sayladın onu. Sen seçtin onu. Öz bəxtliyi üçün ezer elbette. Hem adamam şoň ýaldyr öz bəxtliyi üçün. Haýsyn aýdaly tanamadyk bir adamyň üçin ol prezident saýlanyň seni tanamam bilmem mümkinçiligi ýok. Tanamadyk bir adam üçin haýsy biriň ine ýerden turup ýanky bir işe gidip pul işläp şol pul bilen eşik alyp tanamadyk bir adamyň eltip berdin ýa-da iýiçki bir zat alyp ýanky iýiçki diýen ýeriymiş diýilem näme diýilýär. Yani azyk garyklaryny alyp şoň öýüne eltip berdin. Tanamadyk bir haýsyn edip gördüň şu zady. Milyonda bir sany çıkarmy şoň ýaly adam? Çıkmaýar. Diýmek berde ol korrupsiya, behbit o zatlar yüzeysel bir meseleler. Yani mümkin değil. Alladasın etmek birinin. Häzirki sistemamızga inansak da şoň ýaly sistema Türkmenistanyň kanunçylygyndan tut, guruluşlary, institutlary hemme zadyny bir ortaga getirip sereden wagtyň adamlar saýlamaly birilerine, olam alladasın etmeli. Şoň ýaly sistema urupdyr Türkmenistanda. Yani işläp bilmeýän sistema. Yani çünkü Türkmenistan'daki ýagdaý aslında çok doğru zat, hiç yanlış nämesi yok, yanlış yeri yok. Yani şol düşünceye göre, Türkmenistan sistemasının düşüncesine göre yanlış bir zat yok. Yani mene göre mi? Şimdi näme meselesi var, yine korona meselesi var. Korona meselesinde hemen kän o nämeni bilemek ýöne berdi, döwletiň rolu näme koronany çözmek için. Devletin etmeli işleri var. Devlet diýende siyasatçısı değil, kän guruluşları vardır devletin. Birinciden Türkmenistan'da yine hazine yok ve korona Türkmenistan'a gelen olsa katı ağır ýagdaýda geçirir onu. Hatta hiç hili kömek edilmez. Sebebi hazinamız yok. Hazine şoňa karşı bir ýanky jemgyýeti gorap biljek bir programması hiç zady yok. Ol ýöne kiçik firmalar vardır vatandaşlar. Şu kiçik firmalar hem nämesini okap görseňiz, yani risk management diýerler ya da business continuity management diýerler, şoň ýaly dürli atlarda nämeleri vardır. Programmaları vardır. Şu programmaları seredip görün, kiçik biznes hem öz işçilerini goramak üçin ine şu koronadan olsun, pajardan olsun, beýlekiden olsun, dürli ýanky nämeleri vardır. Goraw mehanizmlerini döretýärler. Seri iş taýýarýarlar. Yörüte nämeleri var. Şoň üçin adam taýýarlaýarlar. Yani şonu edýär. Kiçik firma edýär muny. 30 işçisi, 40 işçisi bolan firma şonu edýär-de. Ýöne Türkmenistan şu gün görýäs hazine şol işe hem etmendir.
hazine onun 100 katını etmeli. 100 kat ulu iş etmeli. Yani cemiyeti gorabilmek üçün. Şol içindeki ilat hazinen baylığı. Olam şonu goraymalı hükmanı suratda. Yani şu gün görýäňiz bulan bar goragy näme? Yani velayatdan aralarını yapya, Türkmenistan'ın granistasyny yapya. Indi berde şu zat gelýär. Men onu kendi bir nämem ýok. Kanun meselesinde o taraflara entek yetemem. Halmırada bilýän olsaydık berer. Yolları yapmak meselesinde o ansady iş değil. Yolları yapmak, açmak, onun belli bir vakti var yine Türkmenistan'da. Näme diýenler var da hak, hukuk, kanun meselesinde kanunçuluk yine oşuňaly kanunlarımız var. Kanun esas almak ýaly nämeler var. Indi men şu konstitusiýamyz bilemek bu hakynda näme diýe yolları yapmak, yani adamları karantinde saklamanın bir tertip düzgünü var. Haysy bir berja edildi olan. Mene göremek, men elbette olan nämesini okap göremek, yani logika boyunca o zatların belli bir wagt aralygy vardır, şol aralygy geçip bilmeyen, geçmen üçin käbir sebäpler gerek ve düşündürüşler verilmeli. Sondan soň parlament kabul etse belki geçip bilersin, bolmasa açmalı bolýan yolları. Bu men aýtýan zadym bu döwletiň edýän işi şol. Döwlet çoň ýaly işleýär. İslendik ýagdaýda ol korona däl ondan 100 beter bir zat bolsun. Şoň üçin işlenen bir programmasy vardır. Wagt aralygy vardır. Şo wagt aralygynda eger hiç zat bolmadyk ýagdaýynda aýdaly üýtgeçlik bolmady, yapyp saklap bilmeýärler. Yine Nirde var şu zat Türkmenistan'da. Biz göremiz o, nämen esasında yapýarlar, nämen esasında açýarlar yolları. Bir adamın kellesinden çıkıp edilýän olsa, birem nämeni görýän, diňe şo özleriniň goraw mehanizmi ýaly ulanýarlar. Hemmez adam, daşyndaky adamlardan tut, döwletiň beýleki institutlary bolsun, ýa-ni granitsanyň nämesi bolsun, açmak, yapmak meseleleri şol diňe yani yine yankı behri par elbette özlerinin goraw nämes mehanizmi şoň ýaly işleýär, goramaly diýip. Näme vardır? Iqtisadiýetde düşünýänimiz bar bolsa, islendik döwletiň iqtisadiýetini ýykjak bolsa, birinciden daşarky dünýä bilen aragatnaşy kesýän, ikinciden iş yerleri, firmalar, yeneler, banklar, universitetler, şolam hemmesi döwletiň kolya, döwletiň nämesine geçýär, ol siýasatçynyňky däl, döwletiňki. Men siýasatçyna aýdyp oturjak däl. Döwletiň kolya. Ondan soň bazardaky bahalary döwlet keskitleýär ýa-da döwlet tarapyndan mysal üçin çöreň bahasy ne şundan kän olup bilmeýär, etiň bahasy şu bolmaň. Ýa Türkmenistan'da etiň bahasyny döwlet baha kestiler. 10 manat aýdaly, 10 manatdan geçmesin diýdiler. Türkmenistan'da et arttı mı? Son neden son. Et arttı mı? Adamlar köp et yiyip başladı mı? Yok. O zatlar diňe sen iqtisadiýetini yok edýändir. Yine bu zatlar ýöneköy formulalar özem men onu häzir aýdaýyn bir. Bundan 50 ýylynky şu iqtisadi nämeleri düşünýän adamlardan sorasaň şolaram şu zatlar düşündirip bilýär. 50 ýyl. Ýene şu gün biz näçe döwletlerde şolaryň nämelerini gördük. Venezuela var. Açık görün şu taýda. Amerika yene diýerler yok. Siz o taýda esasy şu döwletiň edeni işlerini halky üçin aladasyny edip edeni işlerine seredip görün, netijesine seredip görün. Maksat başkadır. O maksada men näme diýem oturamam. Maksat elbette o maksatlar var, yeneler var ýöne. Maksat bilen netije ikisi bir zat däldir. Ýöne Türkmenistan'a seretýäs bahalara garşýarlar. Edaralar, iş yerleri hemmez döwletiň adyna geçýär, ýa-da döwlet diýmän şol hökümet, jenaýat toparyň adyna geçýär, hemmesini şolar dolandyrýar. Daşary dünýä bilen aragatnaşy kesýärler. Soňra näme diýäs? Krizis var Türkmenistan'da diýär. Krizis yok, krizis döredildi, ýuwaş edildi şu krizis. O zat sen 6 milyon nämen yerinde ve Türkmenistan'ın şertlerinde şu toprağı elbette bizim toprağımız birazcık az, ýöne 6 milyon için yeti var diye şu. 6 milyona mı yok otaydı? Belki 4 milyon adam var. Şu 4 milyon yaşayan bir Türkmenistan yalı teritoriyada krizis bolma mümkünçiliği yok. Hiç geliş otayda prezident, beyleki ve hatta mektepler ve üniversiteler bolmasa da yöne adamlar özleri yine malına bak, koyununa bak, yerine seret deyip yöne boyan yağdığında da şunun üstünden 10 estre kovu yaşat bilirler.
On etsek o. Korona yankı virusam yengil bir şekilde geçirerler. Siz pikir etmen, koronanı doktorlar çözüyor, doktorlar beceriyor deyip pikir etmen, doktor beceren onu. Koronanı becerecek zat iyi içen zatlarınız bilen su yankı demalen kovanız. Yine şu zatlar eğer sağlıklı olsa, organizmin sağlıklı olsa, sen şonda şol islendik kesele karşı yankı cemiyetin belli kişiler aydamak yöne cemiyeti ortaça hemen alıp gören atın şolar yengil bir şekilde şonu atladıp bilirler. O medisina son konu hem çaresizlik diymete medisina gelen olsa, doktorlar çözmeli olsa. Yine son yaldırak men ait bilecek zatlarım şu oldu. Ama halmıra da Cüzaycan samam yankı sonra men yine bir saparda aytalayım halmıra da. Şimdi bir devlette yine sizem şu has içten bilýäňiz, içeride işlediniz. Kanunçylyk olsun, beýlekisi olsun, men görýän zadym, men o döwletiň kanunçylygyny elek, ýöne firmalaryň, kiçi firmalar näle işler, şolaň kanunçylygyny öýlen, şolaram kiçi firma bolsun, öz başda hiç kim olara buyruk beren ok, ýöne edilýän işlerde period bardyr. Aydaly firmada hiç sat etmen, firmany saklamaly bolýar, hiç sat etdiren ok. Saklamalı olan yöne şu saklamanın wagty var. Bir ay, bir hepde ya da 15 gün. Şondan geçip bilmeyen son isteme eýem işledip başlamalı olan. Yöne bular näme üçin yine yolları yaptılar. Şon bir kanunçylygy ýokmu? 1 ýyl yapıp bilýän ya da 3 ay yapıp bilýän. Näme göre 3 aydan kän yapıp bilmeýärler. Sebäbi bu kemine näme giýär? Näme diýler şoňa? O hal diýerler. Adattan da şeriýaday. Adattan da şeriýaday Türkmenistanda 2 ýyldan beri dowam edýär. Nädip adattan da şeriýaday 2 ýyldan beri çözülmeýän bolsa, halmyra da çözülmeli. Adattan da şeriýaday näme üçin elan edilýär? Haýsam bolsa bu problemany çözmek üçin käbir konstitusiýa ýatyrylýar, täze näme kanunlar gelýär, kanunçylyklar diýeň. Hatta kanunçylygyň däl wagtlaýyn mere diýler, şo zatlar getirilýär we şolary ýerine ýetirilýär. Oňa wagty var. Onu sen 1 ýyl, 5 ýyl kelläň öwre edip bolan mümkin de. Oňa konstitusiýa bolan bolsa, o konstitusiýa däldir. Şu döwletiň ýoklugynyň nemesi halmyrada. Size näme bereyim? Hakykatdan ýigitler ana ikiňiz hem men aýtjaklarlygymy aýdyp berdiňiz. Tuvalama berekella düşünjäňizde ilmi dille halka aýdyp berdim, men biraz faydalaşdyryp aýdyp bereyim. Aýdyn meselen keserdip goýýarda, we nähe beýle bolýar. Gidip ýatan bir döwletde 2 ýyl bäri ýollar ýap. Bu mümkin zat da. Näme o taýda bütün dünýä howp salýan kesel barmy, ýa gyrgynçylyk barmy, ýa ýeni başga bir da adatdan daşary ýagdaý dören bolsa onu döwletiň prezidenti döwletiň ýa-ni parlamenti bilen birlikde karar kabul edýärler. Bir ay, 2 ay, 3 aýyň dowamında biz döwletde adatdan daşary ýagdaý giýerdir. Şu möhletiň dowamında ýurdun içinden daşyna çykmak, daşyndan içine girmek adagy. 90 günden soň ýollar açylýar. Soňa çellik çözülenler. Ýöne beýleki döwletlerden eseri dowatýar pandemiýa bilen. Bular bir ay, aňyra getse 40 günden soň açýarlar. Nähe lockdown bolsa. Sebäp ykdysadyýat işläp durmaly, adamlar işe gatnamaly, gazanç etmeli. Ýoksa ýurt ýykyljak. Biziňki ýa düýbünden ýykylyr. Ýöne kim şolara hukuk berdi? 2 ýyllap ýolları ýapmak. Hiç bir konstitusiýada görkezlen o taýda madda ýok. Ya prezidente berilen oňal hukugum ýok. Parlamentde de ýok. Hiç kim jogap berenak, hiç taýda hiç kağız ýüzünde, kanun ýüzünde kabul edilen karar ýok. Ýöne ýokarda barmaň çomar diýär, ýokardan gelen prikazşeýle ýolları ýapmaly, samolyotlar uçurmalylar, kiçedarly karhanalar biznes ýapylmaly. Nädip bunu görýän bolsaň özüňiz görün. Innetde apteklarda da derman ýok, hemmejigini Owganistana uğratdy, anarkylary ýarynjak bol. Halkam hana müňlap adam gyrylyp otyr. Hani onna bilen ýerden ýa giýirmeli, kanun boýunça ýa konstitusiýa boýunça giýirmeli çäklendirmeleri ýok. Demek konstitusiýada işler näçe döwletde. Hökümet hem ýok, döwlet hem ýok, konstitusiýada ýok. Ine şoňa göni, ine subutnamasyny şu bar ikiňi aýdyp otyr. Ol bir.
ikinciden ýa aýdyp geçdiňiz, döwletiň baýlygy pul däldir beýle. Hakykatdan hem şeýle. Döwletiň baýlygy akyllyk, watandaşlyk. Bir adam bir döwlete ummatsız baýlyk getirip berer. Eger şoň kellesi işleýän bolsa, ýa ýol görkezýän bolsa, şoňa da beýleki adamlar şoň görkezen ýoluny dogry düşünüp kabul edip, şoň daşyna ýygnanyp, jemlenip, şo işi ýola goýulýar. Meselen, Şweýçiýanyň IKEA firmasy. Onda onu adamlar bütün dünyada IKEA mağazaları var. Milyar dolar, 100 milyar pul Şweýçiýanyň hökümetine, döwletine. Şo bir adamın tapan oýlap tapan ideýasy üçin. Ya şoň akylyny hormat goýulyp döwletde adam hökümet şoň akylyna hormat goýup şonu işledeni üçin. Pul däl döwletiň hazynasy. Hakykatdan akyl döwletiň hazynasy. Maqpra 250 milyon ýaşap geçdi. Ýöne şoň akylyny şu üçin ullanýarsa, aýdymlaryny getirilýän ýa-da misallaryny köle de bolsa şol öňde bizim ata-baba düzgün ýolumuzy çalgy beren adam. İýdimizde taryh şondan alyp gaýdyp bilse, aňyrdaky ýazylardan bir näme bilemdir köp ýerde. Şoň üçin döwlet bize akılla gadyry ýok. Akılla gadyr bolmasa, ine şu tak gelip düşdi. Men şu mesele barada kän gurrun etdim, sapara ölen oturup 2 çay ýaşyl hökmüni. Ekranda çay başynda özüni gurulýar. Näme üçin biz şu gullary düşdik? Sebäp akılla hormat goýulmaýanlygy üçin düşdik. Hasan biz insan 30 ýyl alın, bolýa SSR döwrüne degmäli Moskwa çöküp durdy, emma ol mesele respublika akbaly. Ýöne öz elimiz, öz ýakamyz bolup ýaşap beren wagtymyzda 29 ýyl boldy. Hani bir döwletiň, milletin akylly adamlar dinleyen hökümet, hani bulary parlamentde çagyryp bularyň pikirini alan parlament, hani bulary çykyş etmäge, öz pikirini aýtmaga ýol berýän azat erkin metbuat, bulan hiç biri yok. Şu günkü günümüzü, şu günkü bizim oturan günümüzü ya düşür, gözlüğünü yağdırmayı, saparatın bir netice geldi. Şu halkın özü günahkar. El çarpıp karşıladılar. O şeyle olsun. Bize altın asır gerek. Ay bize ne görür soğur gerek. Bize Mercedes gerek. Şu eder şunu anılalı. Bir yetim ol bir. Bilelim gel. Bize onu edecek. Bunu beytecek. Hani hiç tat yok. Yok, vatandaşlar. Sebep akıla hormat koyulmadık devlette millet tolup gidiyor. Devlet hem yok. Esası hazine akıl. Düşünün mü? Yine dinleyip otursun. 2 saniye aşığı da oturdu ben karşıyım. Şular daşar yurda çıkıp bilim almadık bolsa yurdun içinde şularda ne mi bordu? Şunun için akıl değil. Devleti, milleti geleceğe alıp geçecek akıl bilen bilgi. Bizi köýür sowat goýdular, bizim nesilimiz, soňky nesilin 3 nesil hiç alynaga Türkmenistan için. Şonuň üçin şu gün aýdylýan zat, şol täze Türkmenistan diýil ýani, hakykatdan bir norlan, küllen diýirilmeli. Şoňa düşünýän adamlar, gelecekde döwleti gurwan bilen düýbüne tutar, gelecekde de şol döwlete hyzmat edip biler. Dogrusyny aýtsak, şu günkü nesil üçin edilen akmal işler. Gelecekki nesil üçin edilen. Ene şu günkü çağılar var, hani mektebe kovulup beren ya paxta meydan. Ene şolun aladası üçin edilip otu. Şolar gurmalı, şolar hödürün gurmalı. Täze Türkmenistan'ın. Biz değil. Bizim bu utordu geçti, bizim nesilinde aslından utordu. El çarpıp tan soyunap utordu. Şulardan gelecekli yaşlardan täze Türkmenistan'ın düýbüni tutmalı, onun düýüplü tutmalı, hem de taraplı. Onun hakykyny üpçünetmeli, onun sosial şertini üpçünetmeli, bilimini, ilmini. So dünya derejesinde beýleki ösen döwletlerde nähir ilim, bilim alýan bolsa, nähir insany hormat goýulýan bolsa, konstitusiýasy nähir sagat ýa şykdylap işläp duran bolsa, bizim şu zatlary gurmaly. Başgaça bolana o gurban goýunar, onu getirip, meni getirip saparagan goý tapal ýok, 3 gojuklar ýok, sistema şo bolanmasa. Erti iyi potorýary bizaga da adamlar. Şonuň üçin biz düýüplü seretmeli şu meseleler. Gerek bolsa ýanky aýdyşymy diýär adatdan daşary ýagdaýa girmäge de gelecekki parlamentde
hukuk var, onun gerek bolsa gurucu hökümete bererler. Kemine ağzak geçen yankı gelecekte devlet institutlarının içinde hem gurucu meclisi aytmakında. Esasır ol gurucu meclisin boyuna şu tayda. Şu suratları yola yirmek için, yola salmak için hükümetin işini, parlamentin saylawını, yurdun içinde akılın tertipini sizin kabul eden hem meylnamalarınızı, kararlarınızı gelecek saylanacak meclisi yan olur. Karar hükmünde, kanun hükmünde kabul edilir. Başka da adamlardan şu mesele boyunca edilen teklif var varsa onu getirip Türkmenistan'ın parlamentinde koyarlar. Parlament seyreder. Şu devlet için yararında gerek olsa kabul eder. Yok olmasa da şunu zaten yardımından yüze uğrayası. Yine bir demokrati. Yönü bir yigitlerin, yaşlıların, grupların, ya kurcak olayan hükümetini ya devletini önünden arada oturup pitçin atmak vatandaşların akıllılığının alameti değil. Akıllı olayan olsa adamlar çok karşı durarlarını ya önemsizlik ediyorlar. Açıkın öz programını bilir. Yine mesela kemine bilen aydın şu programını öne sürdürür. Var da yine aydın hazine var da aydın. İnsan şu bilen razılaşmayan adam var olsa onun hazine şeyle olmalı. Öz teklifinizi görkezin. Yok. Hiç kimden ses seda çıkana öyle şunu görkeden adamla bunları önem etmek olmayamaz. Ne için? Devleti yaşlar alıp gitmese ne hil var? Gelecek nesiller ne miras kalır mı? Geçmişte ne bize kalan zat yok. En atalarımız barma görün şu yerlerde diyen için şuna düştük. Şimdi biz bunların düşürmeyelim şey yapmayı. Vatandaşlar. Yok, düşünmeli değil olsak, onu akıl yaşta olmaz, akıl başta olur diye. Şu yaşların akılını bizim özümüze gereğimiz alıp kullanıp şulara gerek yerine kolluğu arka dursak, hey düzelmeyecek zat var mı? Ne için namsızlık ediyor sonra? Ne için boş söz veriyerlere kulak kabardıp iş ediyen adamlara mümkürlük edilmiyor? Şun net yemesin sebebini ben biliyorum. Şu bilimsizlikten, ılımsızlıktan yine gelip çıkan zatlar. Cahil ya. Hiç saatten dünyadan haber yok. Şumal ertitede Türkmenistan'ı kuraysak, şumal yurdun taşına çıkan adamlar 99 götürüp dini haysi hizmette bolup bilecek devletin içinde. Şu hizmet sferasında birine kulluk etmeli, birine kömek etmeli, birinin karısını seyretmeli, ya plandatını seyretmeli. Yankı sfera bıyta diye de Rus'un şu bir yönlükü sadece işlerdi. Hani bir derecede işleyecek bizim alımlarımız? Hani bizim ilmi derecede dünya özünü tanıtacak oylap tapıcılarımız? Yok. Ben şu SSR'de uğruna şu parlamente gelemde yankı bütün Sovet Soyuzu boyunca cemi 345-346 tane harbi kullukçu var ki koşunlu. Başka adam yok Türkmenistan. Yekece de yankı yukarı yankı zıvuklu samolyot sürüyen yekece de Türkmen yok. Hep Türkmenine eyyam sol pakta bilen, paktan çıgıt yağı bilen bu sağlığını eyyam öldürüptürler so diyor. İsterbeytil samolyot sürmeye yeke Türkmen yok. Yani mesela o niye de kasmanak olsun onun Türkmen. Bugünküne 30 yıldan sonra derege harbi kulluğa yarar yani 100% sağdın yigit var mı kapı? Bilim ulluqan sonra aslında. Biri olgun aydı ya yaşıl mensiz aydın yazıptırlı. Halmıran da enesi kılan hükümet dörettiniz, beylik strukturalar dörettiniz. Hem size sağlık ministeri döretip şu da atlan önüne alınız aslında. Vaktan ne var? Bizde sağlık ministeri var, sonra münasip adamlarım var, kandidatlarım var. Yani şu zatlar amal etmek için bize ikinci nöbette yurda varmamız, yani ikinci nöbette şu zatlar yola koymak için bir topar işler edilmeli. Orada durup depe çıkıp hani o nedin mi nedin diye yumuşoğlu nerede her kişi? Her bir adamın ödetmeli işi var, yürümeli yolu var. Ilımına göre, bilimine göre, düşüncesine göre, tecrübesine göre etmeli işler var. Sonundan yukarı sen böküğüm oturmak gerekler, bilince adını dayanmalı. Mesela ben özümden size malumat verdim, ben iktisadiyet tarafından üstünlüklü bilen dağıtlamı yok. Ya makroekonomika öğrenen adamda,
Yüzlüy bilýän zadım üçin şu zatlar men bilýänlik bilerim, men köp bilmişlik etsem, onu yurt nire var, adamlar nire serdi diye. Yani bilmeyen zatından ýa-ni çok ödedi otu. Ýöne bilýän zatında kanunçylykdy, hani gelsin maslahat edeli, gelsin diskursiýa geçireli, kanun gowulýan bar bolsa, ya bizden gowusyny etjek bar bolsa, ya özleri etsinler de soň alternatif pikir ya teklip hükmünü hödürlesinler halka ya gelecekki täze parlamenti. Näçin olar hiç bir aýdynak bir gatnaşyk soňa da parlamentin guruluşuna da girişik hökümete de ýok. Şular barmasyn. Näçin barmanlar? Bu adamlar o döwletin araýaty dälmi? O döwletde bu adamdan göbek kan dökülenakmy? Ya şu kun gyrlyp oturan milletin içinde şu adamdan dogan arnaşy ýok, watandaş. O da özüňize basyn. Ötmese keseker diýer. Şoň üçin o da gelin hemmemiz özümüze basaylı. Dert hemmemize den şu maha. Bütün halk ecir çekip derdi. Otuyor. Devlet hov passın. Dolanları vatan alacak gel. Yani şu dışına gidecek olsa bir yıldan sonra ben ayrılacak gel. Özüme garantiya var. İlgimizde dolansak yurt durmalı yerinde şunun kısıyalı durur. Yine mesele şu taydı. Şoň üçin şu ýaşlan giyce bunu inne bilen goýu gadan ýal çekip oturup zähmetine bir hormat goýun, özlerini fiýlemasaň. Kaparaga da şoň ýaly. Oýla çarna da şoň ýaly. Näme bu adamyň ýetmeýän güni bam şahsyýa talaş edip oturan wezipesi barmy? Ýok, watandaşlar dogry düşün. Watan ilen düşünje bir düýpli bir akgörökli çemeleşilmeli derek kadip düşünýän. Dilbundan aýdanyň bilen ol internetde ya YouTube'da adamlar güýmäp özüni ol patpişik ýygnanyň bilen meseleň çözüldüler. O Gurbanullah ol suhoy haýbat atanyň bilen olum sizden korkup oturany. Bu meseleň düýpli çözülmeli. Çözülmeli. Ýoş-ýoşdan hemme zat bolup 30 ýyllap ýykypdyrlar döwlet. Siz isleýän şunun 30 günnä düzeltilmeli. Kim etjek? Käşke özüňiz gelip biýje güni şu zatlara gastyp oturanmaz. Kömek edýän bolsaňyz diýerlerdi. Onu düzelmejek iş ýok. Şunu kän bolsa umumy ilaty 1% ýa gatnaşýar ýa ýok. Şunun üstü bilen galan 90 bular gerdende hoppa bolup ýurda barjak. Beýdirse mesele çözülmez watandaş. Şonuň üçin bir azajyk düşünjek bolun dünýä garaýşyny giňerdiň, bilmeýän zatlaryny okan ýa bilýän adamlardan kyn diňlen. Mene şu ýaşdan soň şu ýaşlar diňläp otyna. Bu sebäp bilen aýdýan zatyny dürdäne pikirler gatyka. Bizim görmedik, bilmedik, okamadyk okulymyz bular okar. Näme üçin olsaň biz bulary diňlemeliler ýa bulary hormat goýmalylar. Watandaşlar şu zatlary bir azajyk bir akgörökli bir çynlyky içemelisin diýjek bolýar. Başga zat ýok. Ýok, ýa-da özüňiz ýetim öz başyňyzda ine sizinkiden gol programy bizde bardyň. Bizim olary diňläp göreli. Biz döwlet üçin işläp ýörse hemme halkymyzyň geleceği üçin. Täze Türkmenistany bilelikde gormak üçin. Hiç kimde ýöne her bir adam öz isleýän ýerini, öz isleýän uğruna, isleýän adamlary toparlar bilen gider. O şeyle bolmaly, ýurda baranda da birleşin diýär. Kim bilen birleşmeli? Ya ýurda baranda häzir ýene de pyçak palta bolup uruşuljak bolsa näme üçin onu şaýda birleşmeli? O her kişi gaýtam öz programmasy bilen ýurda barsyn, parlamentde ýygnansyn, parlament çözer. Kim näme programmasyny bardy? Ine men şu zatlaryň üstüne gyýsajak durmakçy bolum. O pandemiýa bardy men häzir şaýda aýtman, o ömesi tragediýasy gatygyny we sahypamda bir saglym düzelse şu nerte çykyş edip dokman aýda. Sag bolun. Halmyrada birleşler, o Hram funkdöretmedi nemeler bolmasa birleşlerde. O Hram ýaly nemelerin bu şu täze Türkmenistany gurulmaly diýen bizim säga marine 92-nji ýylda 92 hem de 94-de çelli o bir Türkmenistan gurulup başlapdy ýöne 94-nji ýyldan soň Türkmenistany ine Jadan var, Hramov var, Umnov var, soň Achirtsov var, soň Makarov diýip ýene var. Şol adamlar ine şu adyny sananan adamlaryň hiç birsem türkmen däl bular gelmişek. O gelmişek adamlar o sizin yerinize döwlet gurulan şekilli etdi gitti ve yankı nemelerim ekrana çıkayan Türkmenlerim yine şolara hizmet edýändir. Bize karşı yani halka karşı.
O halk Türkmen köpçülüğüne karşı öz içimizden adam çıkarıyor. Dönük yani nemen içinde keskitlemesi. O dönükleri çıkarıyor, son karşı görüşüyor, son o birleşelim deyip o kıyırışıyorlar, çağırıyorlar. O bir alternatif o bir zatlar etcek oluyor koşadırnan içinde alternatif o bizim alternatifimiz bol bilmeyese abi problemanın yanlış demesini taptık. Yanlış gidip duran yerini taptık. Biz hem şoňa göre çözýäs. Şoňa göre de çözüp gidýäsmiz. Bundan sonra o bu zada o durup biljek adam yok. O bizi diýip aýdyp biljek däl. Yani bu zatları o durup bolmaýandy bu saatlardan soň. O birleşmek o entek o birleşmek üstünde o nemen sürýän bolsa onda oturan yerinde duran yerinde sana vermeli bolýar, başga bir demesi yok. Bir millete o birleşmäne çağırmagan bir akmaklyk mı kendi yani mene. O zat bir nemede mümkin däl. Bir millete o birleşeliň diýip o çağırmak. O 2-3 tane devlet olsa kene o birleşeliň, o bize awanýan halk bar. Diýsen o başga bir mesele ýöne bir ýurdun içindäki halky birleşeliň diýip gıýyrmak. O bile yaşap ýörler awlar ýa näçe ýyllardan bäri 100 ýyl 200 ýyl. Kemine soru var. Birleştirmek için ayrı olmalı. Haçan ayırıp yetiştiniz biz birleştirýärler. Olam bar o. O düşünce nereden çıktı? Yani birinci men bir zadaýda ýine näme diýilýär şoňa? Yani akıl näle işleýär? Birinci biri bir zat diýen olsa aýdaly, omaraly diýen olsa bir bozuk bir zat bardyr. Indi bozulandyr yani bir zat. Bir zat sebep bolup bozulýar. Birleşeli diýmek bir zatlar ayrılıptır, sen hem sonra birleştirecek bolýan. Bolýa ayrıldı diýeli. Haçan ayrıldı, nerede ayrıldı, näde ayrıldı? O näle bolýar sen? Gelýän ine ağzy bir olmaly, birleşmeli diňe şol zada aýtýan. Ýöne asıl nämäni hiç haýsyň göreňiz olsa. Türkmenistanyň içinde önü ösen dünýäni biz nereden tanıýas? Türkmenistandan tanadyk. Birinci ağaç näme, kuş näme, ýanky beýleki ejekim, kakakim, şu zatlar Türkmenistanın içinde tananım için şotaň sen watanın bolýar. Ine şol düşünce seni birleştirýär. Indi siz şonu ütgetjek bolan şol düşünjeni. Yok ben dünýäni Fransiýadan tanadım diýip bilýäni barmy? Ya da Ukrainadan tanadım, Russiýadan, Türkiýeden tanadım diýip bilmeýän sen. Seni ýen birleş, şol hemme adam bir ýerde, ýani näle diýip watanyň bir bolan üçin istemez sen birleşik. Ol birleşeliň. Haçan ayırdyňyz da birleşdirjek bolýanyz onu. Şol düşünjäň özem ýalňyş. Soň beýleki adam bir gören adam, şonu eşiden adam näme diýe? Ay doğrudan biz birleşmeli diýe ol. Yani näme mesele öň ayrı ya da agzala diýen düşünjesi ýok adamam. Şonu gören wagt gön ay doğrudan birleşmeli diýe. Ol zady birleşmek sosyalizmden başlan ýanky nämeler var da hemme milletler dowandyr ýene şoňa düşünjeler bilen bilemek şu yerden alıp gaýtýam o nerden çykdyr onu ben aýdyp bereýin aýdym ine KB'nyň nemesidir bu iň uly yaralarından biri diýip aýdaly bunu 2020-nji ýylyň aprel aýlarynda ine entek ortada o hiç bir neme ýok, gurulmadyk, döredilmedik. O halky o näme üçin bölýäňiz diýip o bir Murat diýen adyndaky bir neme bar da. O ment diýeli. O ment diýip aýdýar ýöne onuň demesinden tanaýas da biz onuň kimligine ýan barlap nemetdik. O şol başta şonuň nemesi bilen çykar uğradylar ýani ýalňyş o maglumatlar ýaýradýan mehanizm bolýandyr KB'nyň. O ýalňyş maglumat ýaýradyp adamlara o bölýän ine şonuň içinde näme Pelvan Halmuradow diýipmi biri öz adymy dälmi onu bilemok. Şolan barty ondan öň 2019-2018-nji ýyllarda o velayatlaryň arasynda bir bölünşik döretjek bolýar dowamly. Bu sebäbi näme üçin diýip aýtsaňyz ine halkyň ýarymdan köpüsi ýurdun daşyna çykýan bolsa, o ýurdun daşyna çykan wagtda bu adamlar o nemetmeli däl. O biri bilen ısnyşyp bir millet halyna gelmeli däl de. Şonuň üçin dowamly o velayatlaryň arasyny bölýän bilýäňiz o köp adam bilýär o hadisany.
Yine şu zatları organizat eden bir neme var da. O adına Murat diye. Ya yine de beylekleri var onların görünüşlerken yani ekrana çıkanı düşenliği için aidiyas kalanları şu an hökman değil, zerur değil, ziyanam yok. Yani ziyan bir bilen ziyanı yok. Yine şolar ortağa attı aydın yani bu meselenin fikret. İldeşlerimiz ama o adına bir salıp görsün. Bu 2020 yılın aprel aylarında o birleşmek, ayrılışmak ya da yine başka bir zat yoktu. Aprel ayı fikredim. Onun zatları yoktu. Demek bular şu zatı o bolmağını isleyen ekenler aslında edil manisi bilen bölüven bilmediler şonda da o bölen şekilli olmak için o birleşeliğin deyip buyuruyorlar. Bu zatlar o tayda yani şu birleşeliğin demek eyyam halkı o yani aydın ayşyal haçan bölüp yetiştiniz diyen o soramalı. O zat yanlıştır. Biz etmeli gerekli işleri edip yani bizi ya birleşeliğin diýen goýuramyz ok. Yeterli adam var demek bize göre bölünmedik. O yeterli adam var, az adam da bu işleri ediyen. Şonun için nemelere düğüne seretmeli o meselenin o görýän zadın bir önümdür. Ya önümü kim öndürdü? Näme için öndürdü diýilen sonra öne meselenin düğüne seretmek şo taýdadyr. O Gurban ulu bir önümdür. O Gurban ulu näme için var? O kim etti bunu döretdi? Yine şu sorasanız yine Gurban ulu o öz halkyna öz yani halkın içinden bir adam bilen ezmek için ve arkasındaky yani sahnanyň arkasındakyları gizläp saklamak için. O kim bu gizlenýänler kim? O Hıramov, Jadaniyan, Umnovyan sanalan atlar da bilýäňiz o gelmişekleri. Yine şolary nemetmeli. O gelmişekler nereden geldi? Bular o KGB'nın Sovet Soýuzyndaki kadr yerleştirme ve ayırma komitetinden. Fikredin yani demek bular Gurban ulyny yerleştirip bilýär, ayırıp bilýär ya da Niyazowy yerleştirip bilýär, ayırıp bilýär. Ya da size baydak o hazır Türkmenistan hazırki baydağı yine şolaryň elinden çıkan zat. Bäş göl yine ayırmak meselesi arzuwy bularyň öňden bäri bar. O bäşe bölüp bir-birini düşman etmek bar. Yani edil manisi bilen yani o maksadyna yetmeseler hem şoňa yeten ýaly edip neme diýerler, hereket edýärler, görkezýärler ya da ýoksa näçe ýyldan bäri bile ýaşap ýör bir-birini o nemeden geçiren o bıçaktan, kılıçtan. Näçe ýyldan bäri o bile bir toprağı paylaşýar. Demek o birleşmek meselesi bir illüziyadan ibaret. Näme üçin illüziya? Bölünen ok bu halk. Bölünse ekeni birleştirsen. Eğer bölünen olsa o bizine birleştirmäne şon aklımız yeterdi. Ondan has çılçırımlı işleri edýän o biz näme üçin o bu zady görüp bilmeýär. Diýilen soru var. O bar olan olsa da bu meselen çözmek gata aňsat o simbollaryň üstü bilen çözülýär bu zat cemiyeti o cemiyetin injinerleri çözüp bilýär bu meseleni kıyın däl. Bu ýagda şonuň ýaly şonuň üçin nemäniň arkasyna seredin o bir zat o önüm göze görünýän zadyň hemmesi önümdür. O bu önüň arkasynda näme bar? Näme üçin edildi? Kim etdi? Diýilen soralar sorasaňyz o düýpli pikirlenme ýa-da problemanyň düýbüni tapma näme eýe bolup bilýäňiz ýa bu ýöneköý bir zatdyr ýa. Ütkeşik bir neme gözlemeli däl. Kemi oyunu görüp bilseler şol oyunu oynamaly däl. Oyunu ular bir tapar oyunu görkezýärler welin şol oyuny soň halk ýa-da adamlar şonu oynap başlaýar. Ine ýöneköý zat velayatlar, ine biri beýlek aýtdy, sen Balkan diýersen, Mar diýersen, ýene daşo çoň ýaly düşünjeler bar ýöne. Velayatlary döredildi onlar. Biri döredip verdi. Kim döredip verdi şonu? Siz döretdiňizmi şonu aýtýanlar? Ya da ine Balkanlar şeýle, Marlar şeýle diýip aýtýanlar, buýsanýanlar ya da beýlik tarapy kemsitjek bolýanlar bar. Şol velayaty, şol ara çäpleri siz döretdiňizmi? Hakaňyz döretdimi? Kim döretdi? Şol atlary kim döretdi?
On yazıda belli, bilyese on döreden nemeleri, kişileri döreden akıllı bilyese ve nem için döredilendiğini bilye. Sizin karşınıza döredilen zat, bizim karşımıza döredilen zatı biz nem edeceğiz, ona özümüz ulanıyaz. Höves sülen özemi, hiç neme yok. Höves sülen ulanıyaz. Yine bir zat var, yankı o prezidentin nemesi var, aydan zatı var. Yine Gaan'ı, bizim arasında Gaan'lı Türkmen, yine şunyalı yerlerde deyip ayıttı, arasında Gaan'lı. Özem medisina adamından şu zat eşitmek kemine gene çıkan bir kanunu var. Eğer şol bir kan yani nesilden nesile şol bir maşgalalar gıyz alıp gıyz öreyen olsa belli bir yerden son o tayda sağdına adam bolup bilmeye mümkündür. O gene çıkan kanunu. Sen medisinaya adam böyle zubnoy stomatolog olsam bir medisina menen şol zubnoyan bilemem belekinem yani biraz genetika o kaptırın bir yerlerde bilemem. Gene çıkan kanunu var. Eğer şol bir maşgalalar, ol hayvanda da şoň ýaly adamda da şoň ýalydyr. Ol gan dürlü olan waty sağdyn adam bolup bilýär. O sen näme diýeňine bizine diňe şu jaz ýerde arasynda türkmen deýlekler o gany garşan, ýene garşan, garşmaly şol var. Ananyň watandaşlar hiç kimde ganynda arasynda şu milletin gany, millet diýen düşünje o taýda ýok. Birinciden ýani genetika meselesinde millet diýen zat ýok. Ganyňyzy barlydan wagtam şu taýda yankı näme sen çıkar, arabam çıkar, beýleki gazak çıkar, ýene çıkar, yani 30-40 tane näme gany çıkar şoda. Ve o zat bolmar, o zat. Yine şol gowy düşünüp bilýär ine yankı fizik taýdan bedenin sağdyn pikirlenişin, beýniň ösüşi sağdyn nesil ine şonda döräp bilýär. Ol bir gandan ine bizim awlaşyň şoňal taýpamyz var, başga taýpadan biz gıyz alyp gıyz öremiz ýok. Diňe şoň içinde dowam eden ýagdaýynda belli bir ýerden soň anaň şol bir gan bolsa ol dowan bilen öýlenmeli. Oňal bir moral tarapdan bir näl diýin. Prezidentimiz şo zada aýtdy. Şol dilinde şo zat var. Aydın deme gelýär, bular Gurbanuly öz dowany bilen öýlendi miken bu? Onda şol hawa diňe şol öz ganymdan alyp berýän bolsaň ol zat hayvan eden ony watandaşlar hayvan eden olsun. Yok, men arasda türkmeni böşüne urup bererleri men bir maslahat berýän elmida. Hana gidende ganyňy tapşyryň, analiz etseler, o sizin ganyňyzda näçe prosent türkmen gany bar, näçe prosent ýanky beýleki döwletlerin gany bar diýer, o çykaryp berýär ony. Analiz edämen $50 gyssanmasan aýdyp berýär sen ganyň nerden haçandan aýdy döwletlerden ýa aýdy milletlerden gelýäni. Kalmara da mümkin değil. Men aydan mümkin değil. Sebebi o taýda tebii bir ýagdaýda nämesi var onun. Ökmany suratda ya invalid olup gitmeli şol adam ya akıl tarapdan pese açmaly bolýar. Eger şol bir gan nämetden bolsa, mümkin değil o. Men mysal ýetirip aýdyp berän, şu bizim oturan döwletimizde şu biletsede ozal görýän bular ýani 20-nji asyrda tehnikada da eýe boldy. Munyň ozal şu tokoýda derýa uğruna ýaşap gören milletler so tokoy çapıp deryadan aktarıp aşağı geliyor denizin arasında son bir ağacı yani kuduzu nağını çalışıp yenim gidip şu deryan boyunlu. Ondan şu bir deryan boyunlu neyse millet yaşayan ondan sonra bir bilen öğlenip durumumuza çıkarıp yine şeydik yaşayan adam. Ama o kaptarlar akımından 50 kilometre kaptarlığın akyan beyleki deryan adamla bile asla katlaşıp etmeyen ekeli. Çoğun için bu devlette esasen mayıplar köp kalektorun beyleki genetik kuşu. Şun bilir daşar devletlerden beyleki milletler getirip karıştırıp otuyorlar da gany täzelemek üçin. Ol hökümet bular kepine getiren daşar devletlerden adamları. Şol genetikler şular aýdy eger bu şey etmesek ýene mesela 100 ýyldan soň millet hökümine ýer ýerine ýitip gitme howkumuz bar diýdi. O dine şu bir gan bilen bilir ýaşap 4 asyr, 10 asyr men onu çözüm bilemek ýöne. Şoň netijesinde gaty köp maýyp bar bilen milletin. Indi şonuň üýtgetmek üçin ine türlü milletleriň wekillerini ýer berip, orun berip, jaý berip, iş berip, işçilik berýär. Anlaşdyrmak üçin. Şolum bolupdy. Bu arada katı neme var da gineologiya nemesinde esasen şu
padşahlaryň başgalalarında bardy. Onu aýdyňam gowy bilýändir. Ýöreýde bir adam bar. Ýewropadaky padşahlyklaryň, başgalalaryň öz içinde neme diýär-de öýlenip dowamly öz neme doganlar bilen diýene birinci dereceli, ikinci, üçüncü dereceli yakınlar bilen öýlenip genetikalary bozulýar. Ine şonu Angliýadaky, Norwegiýadaky, Şwesiýadakylar indi 3-4 nesilden beri düzeldip gelýärler şonu. Doğru. Yani Başka o yerine öyle oynuyor. padşanyň başgalasynyň daşyndan alýandyrlar. Ya da daşyna durmuşa çykýandyr. Ine şonu düzeltjek bolýarlar. Eger gurban bolar, o genetik sagdyny bolýar, onda 3-4 sany gen garşan olmaly diýmek arasy däl. Arasda bolýan olsa da näme däl. Bir kemçiligi bar, hukmany sorat. O arasda bolýan bolsa da diýmek öz dogany bilen öýlenen diýip kabul edýäs biz ona sözleriniň üstüne. Bu nemedir ya? Bu zatlar ine bilim bilmeyen olsan, kellen gowy işlemeyen olsa, aýdýan zatlaryňa o üns bermeyen olsa, şunu ýaly duzaklara düşýän. Bu şo meselesi. Soň bir saat boldy Halmyrada. Eger isleseňiz ýoş-ýoş toplabam bileriz. Doğru. Soň bir soraw bardy şu taýda ýokarda gözüme gelip de o size sorapdyr Halmyrada. Hani? Eskerlik diye nähil bolar diye, yani şertnamelyň bolarmy diýip sorapdyr. Yani professional bir eskerlik sistemi gurularmy diye. Düşünmestanda diýen maňyda sorap. Men göremekdim, men soraw çıkýar, ekrany görmämsem, berden soraw men jogap berin. Eskerlik iki ýagdaýda iki türlü bolup bilýär. Biri şol Rusma halky bar ya o zaman Sovet zamanında da galyndygyň 18 ýaşdan soň ka ýerde 2 ýyl, ka ýerde 1 ýyl o hukman erkek göbekli çağı gidip gulluk edýär. Ol bir. O taýda sanyň hak hukuk hiç tölenýär. Ýöne professional army bar. Meýleti olur ine kontrakt boýunça kontrakt army diýip aýdylýar. Hyzmat edýär ýa gulluk edýär. Onu bilýär. Bir candan peda etmem için onu gol çekýän. Ýöne olara tölenýän hak hestek ýa aýlyk beýleki ol grajdan durmuşda tölenýänden ikisi ýokarda bolup durýar. Ýöne bir ýerde ot tutuşdy ýa usun çyksa ilkinji nowatda şolar baryp şulatary öçürmeli ýa öňünden. Indi bizde nähil bolup biler. Onu sizin wagtlayan hökümet ya gurucu hökümet ýurda baranyňda parlamentde öz teklifini girdersin, parlamentdaky oturup maslahatlaşan. Bizde şuma 100% sagdyň ýerinde tapaýmak ansadym däl, ansat işler ýurdun için. Eger bular bir bölegi ilatyň elbetde şol harby gullugy çağrylmagy ýa şo taýda höwes bilen gulluk etjek bardyr. Ömrüň harby gullugy watany başlajagy bardyr. Ýöne nä derejede olur ukyply saglyk şerti boýunça. Eger saglygy mümkinçilik berýän bolsa, onu ýöreýte gulluklar bardy, ýangyn söndürüjiler bar, aýdaly ýa adatdan nasar ýagdaýda hereket etmeliler bar. Wata borumlar var, serhetçiler var. Näme şumar biziň 18 ýaşly göwgeli çağılamız o serhede uğra diye anırdan olara atwoti. Bulara da karşılık görkezme ursat beren atlar. Ne şeydik ne? Berayene de burada tecrübe yok. Bir ýyldan soň öýüne gaýdyp gitdi. Ýene de göwgeli çağany etip serhette goýýar. Emma şol serhetçi 5 ýyl 10 ýyl bir serhette oturan bolsa, ol nerden düşmanyň geljegini ýa howpyň awanjagyny bilip dur, ýaşam öňüne nähil çareler üstü bilen almalygyny görüp dur. Şoň üçin de ýuwaş-ýuwaşdan professional armiýa düzgüne geçdik. Hak bolacak. Bizim döwletimize öyle kompakt armiýa bolsun, bize oglukar 100 000 armiýa geregem däl. Bizim ýöne ilmli, bilimli, täze zaman tehnikany, harby tehnikany işledip biljek ýaşlamyz gelse professional armiýa bolsa, şol ýeterli. Dip men pikirmen şeýle dip hyzap edip. Onsoň şu güýç ulanjy nämäň içine aýallaram goşmaly. Ine İsrail şonu etdi, Türkiýede de şoňa geçýär ýoş-ýoş aýdyp geçen oklar. Türkiýede de gaty soňky 5-6 ýylyň içinde güýç ulanjy guramalaryň içine aýallar näme alındy.
polisiye olsun ya da yol gözöçülüğü ya da esker hökmünde. Şu Ya zatlar- İsrail'le Cenahların harbi kulluğa çağrılmak veya kulluk etmek borcu var. borcu var o. Ol meyletin borcu var. Bizde olsa meyletin onu kim girena niyasın doğruna narlan bir batalyon vardı bilemez şun var mı yok mu? Bolonlu olur da näme peyda Olurun bolonuna göre belli bir iş etmeliler. Ondan genelmalon için kulluğu diyen için onlara aylık tölenmeliler. Ma, o. Belli bir yerine getirmeli borcu var, vazifesi var. Yönü genellerin bolmalı ne için yok. Onda şu tayda ne medeli? Halmurada ayda. Soru yok mu başında? Aytacak Ben zatımız göremem. yok Bu olsun. meselelerde geldiğiniz bu sorulara cevap vermedin demesinler vatandaşlar. Yo, başka soru neme yok. O, öz pikirleri, düşünceleri var ildeşlerimizin. Ya şu soru gözüm düştü. Ayda indiydim. Böyle. Borunu vatandaşlar hemmenizin önünde sağlık. Sağlıklı olsun. Yaşlar sizden sağ olun. Çağırımız için. Sağ olun Halmurada. Sağ olun Hamurada, sağ olun vatandaşlar. Emine. İldeşler sağ olun Aydın. Sana da sağ ol.